sözü geçer canыңdan. Deňsiz bilen deň eýleseň özüňi, dert bolwan sözü geçer canыңdan. Irak bolma, gadryň bilen gardaşdan, her iş tutsaň, ol gowanar ýanыңdan. Gahra minip, gallyrmagyn şeytany, nefse uyup, unutmagyn rahmany, kesse aklyň, ýagşy bilen ýamany, her bir sözü dolup daşma ganyňdan. Sabryň bolsa, subhan yeter dadyňa, jeňi jedel laýyk däldir adyňa. Alma yaman sözü, her ýyz ýadyňa, tiken bolup dürtüp geçer doňundan. Barça bolan işler hakyň işidir. Oňa ten bermeýän akmak kişidir. Bir yaman söz jana ýylan diýişidir. Soksa zähri asan çykmaz ýeniňden. Magtym guly yalançydyr bu jahan. Meste akıl bolmaz, gäwürde iman. Jaýyn tapsa, garynja deyip pes düşman, arslan bolup el götermez şanyňdan.